Imana kuwwat berýän gürrüňlerden üçlenji jelese. Bu gijeki jelesäniň mowzusy bolsa Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň wefatynyň hakynda ikilenji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Nebi aleýhissalatu wesselamyň indi ahyrky günleri dünýeden gaýtmazdan, Pygamberimiz dünýeden gaýtmazyndan öňünçä Safar aýyň 29-na, indi aňyrda näçe gün bar? On iki gün bar. On iki günmi, on üç gün bar. Safar aýy bar, soňra näme bolýar? Rebiul Awwal aýy. Rebiul Awwal aýyň on ikisine aýrylýar. 29-njy gün Pygamber Hudaý salam bir jynaza namazyna çykdy diýýär. Jynaza okyp öwrülip gelýärkä ýaman kellesi agyrypdyr. Kellesi agyrypdyr, kellesinde şondan iki däne parça daňýar. Öwrüp öýlän garşyň gelýär. Hä Ebu Seýid Hudri razyýallahu anhu Pygamber Hudaýyň ýanyna barypdyr. Oňam şol kellendäki daňgyny şeýle bir sypalap, sermeläp, Ýaňsam emmany elle girdim diýýär, şeýle bir gyzgyn, şeýle bir gyzgyn diýýär, gyzdyrypdyr-da, adam ýyljydar ýalak diýýär. Şeýle gyzdyryp ýatanmyş. Onsoň bara-bara pygamberimiziň ýagdaýy peselip ugraýar. Ol dokuz däne zenanasy bar, bir gije oň öýünde, bir gije oň öýünde. Oň şu adada zor soraýar pygamber aleyhisselam. Hazreti Aýşaň nobaty haçan bolýar diýip. Oň öýünde bolýar, Hazreti Aýşaň nobaty haçan. Indi bir zat aňlatýar pygamber aleyhisselam, şoň öýüne gidesi gelýär. Şo taýda besseli bolasy gelýär. Ta ki Hazreti Meýmune razyýallahu anhanyň öýüne baranda Nebi aleyhisselam hemme zenanlaryny çagyrdy diýýär. Dokuzyny üýşürdi diýýär. O aýtdy diýýär, Ejaza berseňiz, men Bibi Aýşaň öýüne gitjek diýipdir. Şijre ýagny şerigat boýunça şu zadyna gaýym düşdük ýa. Olar-da ýa Resulallah ejaza saňa diýipdir. Ejazam hawa, ejaza bolup indi turahyň gidämeli ýagdaýy ýok, küllen gyzdyryp, hassalap, göýüň oturyp bilenok diýýär. Şijre ejizläpdir ýagny. Şijre zeýiflenipdir. Oňa şondan aňyrdan Hezreti Abbas razyýallahu anhu, Pygamberimiziň agasy Hezreti Ali razyýallahu anhu Pygamberimiziň iki goltugyna girip zordan iki aýagy süýrene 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 Hezreti Aýşe razyýallahu anhanyň diýe şeýdip diýe öýüne geldi diýe. Dokuz gün maka ölmezden öňünçä aýaty Kuran indi diýe. Bir rowaýata görä ahyrky inen aýaty Kuran. Ondan soňra bir Kuran inmepdir diýe. Wettekû ýewmen turjaûne fîhî ilallah, summe tuweffâ kullu nefsin mâ kesebet we hum lâ ýuzlemûn. Wettekû gorkuň ýewmen ol bir günden ki, turjaûne fîhî ilallah siz Allaha garşy öwrülip eltiljek, bize gezek galsa şaý gitmeýin. Öljekkä diýip bir elle bar, he? Emma biz islesek islemesek bizi äkitjekler ýa. Wettekû ýewmen gorkuň ol bir günden ki turjaûne fihi ilallah siz Allahdan ýaňa öwrüp eltiljek osam summe tuweffâ kullu nefsin mâ kesebet näme eden bolsaň haýyrdan şerden hemmesini ýekan ýekan Allah tagala sogabyny berjek jezasyny berjek summe ýunebbiukum bimâ kuntum ta'melûn hemme eden işiň Hudaý habar berjek diýýär. Şu aýaty Kuran indi diýýär. Ahyrky inen aýat nämeden gorkupdy? Şol bir günden gorkuň diýýär bilýäňmi? Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler neçe geçer halyň seniň diýýär. Hulasa bende şo gün bir gün sallajaklar şoňa. Älti bir topar gum dokyp gaýtjaklar. Diýgi şu taýda diýgi ýamaşada ýaşaýyş başlaýar. Pygamberimiz näme diýýär? Jesedi gömdülermi hawa? Gumy guýdularmy hawa? Öwrülip gelýärmi hawa? Tuadu ruhuhu diýýär pygamberimiz. Ruhy öwrülip diýýär şoň wujudyna gelýär. Häki çykan ruh bar-a. Häki çykan ruh gawy bolsa gitýär asmanlara. Allah Tagalanyň bimesal arşynyň aşagyna sežde etmäne gitýär. Teleke bolsa göňe çykarmaýarlar. La tufettahu lehum abwabus sema Kuranda gelýär. Teleke adamyň ruhuny göňe çykarmaýarlar. Ony urup-urup etege urýan-da, ýeriň aşagynda sijjin diýen bir ýer bar, şo taýda teleke adamlaryň ruhlary saklaýan-da, ony şeýle äkitýän-de, ta ki ýuwga salyp-da barahym indi jynaza okyp-da şeýle ugradylamy? Şonda ruh gelse dep eden diýýär, Gawy adam bolsa kaddimuni, kaddimuni, hoş diýýär, çalamrak äkidiň, çalamrak äkidiň diýip aýdýar diýýär. Teleki adam-da bolsa, şeýle bir gygyrýar diýipdir Pygamberimiz Sahih Buharyda hadys gelýär. Şeýle bir gygyrýar diýýär, şoň sesini ynsan bilen jyndan başga hemme kişi eşidýär, eger ynsan eşitse bihuş bolar diýipdir. Şeýle bir bagyrýar, nirä garyp barýaň meni diýip aýdýar. Onşonda şo zat adypdy şonda ruh şo zada adamny öwrüp gelýärkä aýak seslerini eşidýär diýipdir pygamberimiz şo. Ruh öwrüp gelýär, onsoň o taýda başga bir älemde. O taýda başga bir älem. Şu wagt üç ýerde ýaşaýyş bar. Bir eneň göwrelerinde şo ýaşaýyş dogrulap durlar. Million million çaga dogrulap durlar. Ol indi guşlaňky dursun, Sygyr haýwanlaňky dursun, çerendeleňki dursun, perendeleňki dursun, derýaň içindäkiler dursun, ynsanlaň şu an eneniň göwresinde million-million çaga dograp duran, o zady başga bir älem o zady. Hiç kim ondan habary ýok, o-da bizden habary ýok. Bir älemde şu dünýede biz ýaşap ýas, eneň göwresinden biz habarymyz ýok. O-da bizden habary ýok. Bir-de gabryň aşagy, jeset, ýagny ýeriň aşagynda gabyr bar. Şu zady ýaşaýyş bar şu wagt. Üç ýerde ýaşaýyş bar. Bir-birinden habary ýok ýa. Agaç-zata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, niçik geçer halyň, seniň sen şu dag, şu dag taýýar tapmaly. Meň öýüm, meň maşynym, meň motorym, meň hemmesi meň, ýalan gürrüň, meňki däki bir amanat beripdirler, kyýamatyň gazandy. Hemme jaý alyp galjaklar. Akja selläňde goýjak ýaly, akja jorabyňda goýjak ýaly, gulagyňda halka goýjak ýaly, gözüňde enek goýjak ýaly, aýagyňda jorap goýjak ýaly, hiç zat goýjak ýaly edip, bar ýogy alyp galjaklar. Şoňa teýýarlyk tapmaklyk gerek. Ine pygamberimiz ölüpdi biz öljek. Ozal şu ýaňy geçenki jelsede aýtdym-a. Jeňgi Uhuddaky şehit bolan şehitleň mulagatyna, zyýaratyna pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gidende, onam şeý öwrülip gelýärkä pygamber sallam aglady diýýär. Ýa Resul näme aglaýarsyň? Onda doganlarymy göresim gelýär diýipdir. Onda sahabalar ýa Resul men seniň doganyň däl diýipdir. Onda ýok, siz meň ýaranym diýipdir. Men doganlarym ol bir adamdan ki, meni görmän iman getirer diýipdir. Şolary göresim gelýär diýipdir. Biz pygamberiň öz aýdyşyna görä dogany bolduk bilýäňmi? Onsoň hyýanat-a beter teleke zat. Ýöne dogan dogana hyýanat etse, O beter teleke zatda bilýäň. Onsoň şondan sag-amanlyk bilen Bibi Aýşa razyýallahu anha öýüne getirdiler diýýär. Iki aýagyny süýräp. Sahabalar heniz pygamber bijire görmäpdir. Gaty gaýga alypdyr. Näme boldy, ha näme boldy? Näme boldy, ha näme boldy? Şeýle. Şondan soň şu ýatan ýerinde la ilaha illallah inne lil mewti sekaratun diýip aýtýar diýýär-de. Lä ilähä illallah, Alladan başga laýyk ybadat ýok, biçak ölüm üçin kynçylyklar bar diýip aýtýar diýdi özi. Inne lil mewti sekaratan. Behterin ynsanyň ölümi şeýle kyn bolupdyr ýagny. Biziňki näçe bolarka? Hazreti Aişe razyýallahu anha diýýär, Pygamberimiz mundan owal menzillerinde diýýär, doga ederdi diýýär, doga edip çüflärdi diýýär, onsoň emmanyna sürterdi diýýär. Rabben nas. Izhebil be's Rabben nas weşfi enteş şafi la şifa illa şifauk la yugadir sakmen. Izhebil be's ýa Allah meniçilik aýyr. Rabben nas eý zady ki älem ynsanjynyň Rabbi. Weşfi ýa Rabbi şefa ber enteş şafi şefa berýän sen hiç bir meniçilik hiç zat goýma diýip diýýär. Şo doga edip eline çüfläp diýýär ýüzüne şeýle imanyny sürterdi diýýär. Hudaý pygamberimiz şol bir ýagdaý diýýär. Ýa Hadi Hazreti Aişe razyýallahu anha ýaňky dogany men okydym diýýär. Osam diýýär, elimi çüfläp diýýär. Pygamberimiz şeýle emmanyna sürtjek boldum diýýär-de. Ýa şeýle elini şeýle elini diýýär aňryk urdy diýýär-de. O doga diýýär Allahumma Allahumma gfirli welhikni diýip aýtdy. Ýa Rabbi ýa meni bagyşla, meni öz mulagatyňa nesip et diýýär. Doga, şo pygamber dogasy Hudaý kabul etjek. Doga Şyňkal öz hakyny kabul etmedi. Bäş gün dünýeden gaýtmazdan öňçä metjitde bir gyýyk-çyýyk bolýar, gürrüň. Şonda o pygamber aglaşyp durlar, bir zat edip durlar, gürrüň etýärler. Ýa näme habar, ýa Resulallah, metjitde ýaranlar şeýle gürrüň edip otyrlar. Onda bir ulakan legeniň içine girdi diýýär. Ýedi däne meşk sawjak suw depesinden guýdy diýýär. Onuň ganymy açylyşypdyr-da. O metjide gaýtdy diýýär. Geldi mesjide sahabalar hemmesi gözi dolanyp durlar. On baryp mesjitde şo suratynda namaz zady okyp, namaz jamaat edip, öwrülip pygamberimiz gürrüň berýär. Eý musulmanlar diýýär. Sizlerden owalky geçen kowumlar diýýär, öz pygamberleriniň we gowy adamlarynyň gabyrlaryny seždegah etdiler diýýär. Hiç wagtda şeýdamaň-a diýýär. Şondan gorkýar pygamber aleyhisselam. Meň gabrymy ybadatgah edamaň diýipdir. Ýene aýtdy diýýär. Lagnat bolsun ýehudilere diýipdir. Lagnat bolsun mesihilere ki öz pygamberleriniň gabyrlaryny diýýär, şoparyny seždegah tutsunlar diýdi. Öwürläp-öwürläp aýtýar bir gezek. Soram ýene aýtdy diýýär. Meň gabrymy bir towly bejeriň diýdi diýýär, geljekde ybadat edilämham diýdi diýýär. Şu wagt pygamberimiziň gabry bu çetde da. Medine Münewwere gaýrada bolsa, Mekge-i Mükerreme ileride. Ondan sen pygamber ýüzbe-ýüz boljak bolsaň, taja ki men bile gidip göremek, ýöne kitabyň aýdyşyna görä, seň arkaň gyblak bolýar, ýüzüň malahym gaýrak bolýar ýöne o taýda. Ha, çetde bitjek durýar-da. Pygamberiň eden dogasy şol. Meň gabrymy bir tory bejeriň diýýär ki, geljekde perişde jezlamasyn. Namaz okyp durkan ew öçmesin diýýär. Onda ýene aýtdy diýýär, Eý musulmanlar diýipdir. Ol bir kowmy ki öz pygamberleriniň gabyrlaryny mesjide öwürýärler, Allahdan gahry-gazap şolara bolar diýipdir. Onsoň ýene aýtdy diýýär, Bolýaň-da diýip diýýär. Men hemişe-de mundan owal sizi gaýtardym, şu wagtda şundan gaýtarýan diýip diýýär. Habardar boluň, şeýdamaň diýip diýýär. Ýa Allah sen şaýat bol diýýär. Ol nagat gaýgy etýär pygamber aleyhissalam şuny bilýäňmi? Öz öz gabryny gaýgy etýär. Näme meger? Şo şu gabyrdan hemişe ynsanlara fitne gelip durýar. Gabryň üstünden muhabbet edip barşlaryna, gawy görüp barşlaryna gabryň üstünden kän gomrahylar gelýär. Simaýy Faruk Azemde Hezreti Omar razyýallahu anhudan ýazylan kitapda gelýär, şi Arakda, Neýnemaýy Arakda bir däne gabyr tapypdyrlar. Bir gabyr bar, adamlar muny ýagyn, salgyn dileýärler. Gabyrdan baryp zat dileýärler diýýärler. Onsoň bu kimiň gabry? Danyýar pygamberiň gabry. Bu Hezreti Omar razyýallahu anh name ýazýar, Ýa Emirul Muminin, şeýle şeýle şta bir gabyr bar, Danyýar pygamberiň gabry diýýärler, munda adamlar gelip zat diläp durlar. Näme edeli muny diýipdir. Onda gijäň garaňkysynda ýa on iki çukur, ýa 20 çukur. Eltýän gazyň, gijäň garaňkysynda birini eltýän gömüň, nireden bilmeli diýipdir. Nämeden gorkýar? Şu, şoň halap sünnet da bu zatlar. Sen gabra baryp dilemeli diýen gürrüň asyl yslamda ýok zat ýa. Yslamda ýok. O şondan gorkýar Pygamber aleyhissalam. Ondan soň aýtdy diýýär ki, Allah Taala öz bendelerinden bir bende ygtyýar bergli, dünýe we dünýäň içindäkini kabul etjekmi ýa ýok, ahyreti kabul etjekmi diýdi diýýär. O bende ahyreti kabul edildi diýdi. Şonda Hazreti Siddik radiyallahu anhu şony eşidip aglamaga durdy. Adamlar diýdi, bu ne aglaýar? Pygamber bir adamyň dessanyny aýdypdy diýdi. Allah Taala bir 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 bende dünýe we dünýäkini kabul etjekmi, içindäkini ýa ahyreti kabul etjekmi? O da ahyreti kabul etdi diýende, bu ne aglaýar diýipdirler-de. Hazreti Siddik radiyallahu anh düşünipdir ki, şol pygamber öz hakynda aýdypdyr diýýär. Bu adamdan galanlar ony aňlap alypdyrlar. Onsoň soram Siddik radiyallahu anh ýagşy gürrüň bolýar. Allah nesip etsin inşallah, indi indiki aýdyp bererin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.